Hazret Ali adamlara ey insan oğlu. Sen özüňi küçücük bir jesime deňeme. Hatda älim jahanam sen barlığında öz ornu tapýandyr diýip bildenipdir. Halifam, Hazret Ali'ň bu sözleri hem adamlara da degişilmika? Beýik Allah'ın kudreti şeýaksizdir. Ol diýsen ul hikmeteýe. Her bir insan şu älimin gidijek bir misal hökmündedir. Älim jahanna her bir zadyň kiçirek görünüşi adamda da bardyr. Allah Taala munça hikmetini insan oğluna näde görüp biler? Şu ümmülmiz älim bir kitap diýelim. Mukaddes Kur'anam şu kitabı aýdynlaşdyrýan, düşündirýän alagy etseniş. Mukaddes Kur'ana sargynanyp bir işedimizde insan oğlunun Allah tarapyn hikmetleri açyk görkezýän aýna meňdeýändigini düşünmek kıyın. Egerde bu hikmetlerde tersapsızlyga ýol berilýän bolsa, adam öz okuýan ulanıp bilmedi, şonda näme bor? Onna ol adam ilmidama şoğsuzluğu çırar. Ondan adamlara Allah'ın nazar bile seyretmen, olara yönü koy gözünün aralsa, bennetin hasabyny yaradandan soradığımız bor. Halifam, iki tarapyňam deňarmylygyny näde taklap bor? Allah Taala her adama bir aýratyndyk beripdir. Gurhany özüni ýol görkezip dinip ýerini bu bagtyny gowa saplap bilen her bir adam başarnyklydyr. Aferin. Tügeleme Muratcan, tügeleme. Näçe mesele çözdüň? Şahana gidenden beri 17 mesele çözdüm ece. Oğlum senden aýlanaýyn, aklyňa döneýin. Indi azajyk diňjiň alaý oğlum. Süýdüňi çykarnyň doýur. Soň ýene oka ber. Ece men ýadadım ýataýynny. Oğlum, sen maňa näme söz beripdiň? Köp okap bizi gowy günlerde ýaşatjaňa, kakaňa meň demejekdiňe söz bermänmidiň näme? Beripdim. Onna beren sözüňde durjak bol oğlum. Köpräk oka. Sen matematika olimpiadasyna gatnaşaýmaly. Muratcan, sen ýeti wehiniň marahyry, Hudaýa şükür. Allah sana wehine beripdir. Emma jigiň ulyň kördekin bizim gowy ýaşamagymyz isleň okmy oğlum? Elbette isleýän ece. Isleýäniň çynyň bolsa köpräk oka. Ul adam bolmagy dyrjaş. Men bar umidim sensiň oğlum. Keşke bular Ahmedem oğur ya olam içäýsinne. Oň bilen näme işiň bar? Kim gowy okasa süýdi şol içmeli. Baban gel. Kakan geley diýdi. Niwe. Niwe bol çatrak. Diýler, näme ol eliňe? Baba. Kaka. Oğlum. Ýuwaşrak bolsana jigiň turdaýmy? Sonunda Ahir etjäň etdiň dem silap, yaralapdyrlar ha seni. Düşünüşmezlik boldy Niwe. Bidirek gurun goýsana silap. Bolşuň şu bolsa boljaň şudur. Bolmanam. Ýuwaş. Gat görlemesine Niwe. Çağan turdaýan ahyry. Bar maňa suw getir, bar. Oğlum ýagdaýlaň näli? Okuň gowy dämi? Awwa kaka. Bar oğlum, bar ýatynny, bar. Ýöne neme kaka? Murat men taňa nädim? Bar jigiňem turdy, öz otoňyda geçin, bar. Bar oğlum. Bar saltyrak. Bar ýatyn. Kalk hadi. Jigim tursana. Ýeriňe geçe. Ýür men seni geçireýin. baba. Kaka. Kakacan. Oğlum, barıňny. Hadi. Barıňny öz otoňyda geçin, barın. Hadi bakalım hadi. Hadi yatağına. Hanini yerleňide girin. Çocuğu da Haçana çen çağan Allah berjek silap. Göreň okmy gün-günden ulalýa. 5 ýaşyndaky çaga däl inni. O 9 ýaşynyň içinde. Täme ananmagyny goýýança. Ma gowjak ulak goý. Dinle, bu gedek işler gaty bulaşdy. Hemme zat bulamy zor boldy. Men bir kuçaý şäherden gitmeli boljak. Sen de Senin çağlar Allah bir yerden git. Silap sen diýäniň näme? Men nire gideýin? Ataň öýüne git. Bu asla mümkin däl. Beýdime Niwe. bu evi terk Döýdün git. ve Ataň öýüne git. bu parayla. Şu jagaz pul bilenmi? Men taňa ýene bererim. Bileyim baba. Yılları beri şu meni Allah görsün silap. Beredin Niwe. Men näme diýen adam şonam et. Tamam. Bolýa, Tamam Sinan. bolýa silap. Ne oluyor?
Näme boldy dogonjugum? Ay hiçle men yörünü gidip ýatalyjam göräýte käýär. Dogonum biziň kakamyz erbede adammy. Ejem bilmedim, bize kän yüz vermedi. Men bilmedim de yörünü ýataly. Sen gaýy etme. Anne. Ece, gutymy niras alaly. Getir şu yerde koyayım. Yok, birden ýitaýsa näme? Onu elinde götür. Men ne bileyim? Anne. Ece, näme bolýa? Bu yerden gidiyor. Ya Näme Maňa näme bolýanyny näme aýtmajak bolýaňyzmy? Hiç de bolanok Ahmet. Ne olsun? Ona nira barýas, nire? Kakam niredi? Kakam näme üçin biz bilen giden ok? Yum ağzını. Yum. Gep nokatlap duruyansan git de tayarlan. Allah kabul etsin. Ämin agam memnun kinim. Allah kabul etsin imam ağa. Täze işiňizem gutly bolsun. Sag bolagam. Allah razı bolsun. Sendenem. Amin amca. Allah kabul etsin imam ağa. Ämin agam. Etrafımız göğününden turdu mu? Gaty haladım. Etrafımızda tugulamy gaty gowy adamlar bar ekeni. Goğudurlar. Etrafımız gatı goğudur. Kän goğu kalmagalam bolmaya berdi. Gaty gowy. Goğudur. Eşidişime göre cemaatym senin gatı goğurupdyr. Tugelemli alımlı olur men diýe diýerler. Sag bolsunlar. Göwün tuguçar diýipdirler. Yer ondan etrafımızda çäre geçirmegi meýilleşdirýänmi? Men elimizden elýän bolsa biziň hem goşundymyz bolsun diýjek boldum. Hawa bir çäräni gözüňe tutýan, müftülük tarapyndan gurulýan Qur'any Kerim okuýarşy bar. Gatı gowy. Mektep ýaşyna çağır üçin. Eger esle bilýän çağalar bar bolsa, olar okudyp ýarşy taýýarlamakçy. Bilýänmi? Aslynda bir işi menem edipdim. Şeýlemi ýa? Hawa. Men bir işden birazcık başım çıkya. Töweremizden bir kan oğluna elimden geleni öğretmäge inanşypdym. Aýratynam öýkijik agdymy. Töwereme gaty diýin oğlum. Bu näme hil gowwally? Oň bilen taýýarlap dowam etsek bolmazmy? Ýok oğlum, mümkün näl. Kakady gaty ýaramaz bolup çykdy. Şo täýäplen men agtyklarym görüp bilemok. Vay, siz nereden peýda boldunuz? Salam kaka. Näme üçin geldiňiz? Gelmäge mezbur bolduk kaka. Sinan nerede? İşi çıkıp gitti. İyisi çıkarmışsın. Kaka. lütfen. Haýyş edýän. Biziň başga çäremiz galmady. Ýogsa da maňa gurrun beren agtyklaryňyz şularmy di? Awa, Teweleme gaty gowy. Burda gurt geler diýipdirler. şeýle diýipdirer dämi? Gel bakalım. Gel hani.
Hadi sen Gel Selim gel gel. Gel. Şimdi bana Sen bana gaharıňam geler böli. Ýöne men taňa şeýle boljagyny başda da aýdypdym. Şeýle dämi? Mekdep utaraň soň okuň dowam etdidim. Şo tilwe barma diýdim. ne kadar Sen başarılı näle o bir öğrenci. zihin okusudan? Men taňa aýdypdym ha. Hova kaka aýdypdyň. Dedim edil sen aýdyşyň ýaly boldy. Neçin sowadymy? Aşk olsun. Aýdýan näme we? Hiç insan Hi adam amry çağanyň gynançyny begenermi? Kaka onu näme bu gürrüňler edýän? Bolýa, senki dogry çyk. Filap ahir bir boluksuzlyk edip biz taşlap gitdi. Şonluk bilen şey edip galdyk. Biz näde olsaň köçede ýaşamalmy? Gaýdyp şeýle lakyllygyny işdämen. Bolýarmy? Bir ýerden goýun. Näçe wagt galasyň gelse, näçe wagt galmaly bolsa şonça da galarsyň. Ala dedi oturma kaka. Keň galasymyz ýok. Oğlum seýnaglardan geçip hemmämiz halas eder. Men etip bilmedigim oğlum eder. Miwe, sen oğlun ýekide Ahmet näme? Teredon bol oturşyny gammaýyn bol. niye böyle? O çağa näme üçin meýdi? Mene bilem o kaka. Elimden gelen ne diyen? Ýöne Ahmet'in özü şu günler şeýle. Agasy ýalle. Ondan hiç sat umyd edemok. Esse uç eder. Şärek seýnaglarynyň näçesinden ikili galyp geljen Hudaý bilsin. Gaýdym belki çağın başlygy atdy öýti wadyr. Oňa maladyň etmene. Dogrusyny aýtsam men Murady has köp ala dediýän. Ähli umidim şunna. Men edip bilmediklerim ol eder. Ejesiniň goňjy bolar. Ahmet maňa dälle. Kakasyna men diýe. Hani bol. Ey topu versene. Cigim ver diyen. Neden topu? Tamsyk näme üçin topu berik depmedin? Bir daha sakın. Gaýdyp top oýnap ýörkak ýanymda gelämi, bolýarmy? Geleýsem näme? Iki gözüň orta arasyna bir ýel märin bolunan soň düşünersiň. Goý sanay, men urjagam senmi? Vay yüzüm. Sen kim ol cigim? Kim bolam da näme? Uyak gözüm. Ahmet. Ahmet. Hani gelin oğlum gel nahar yeli gel. Baryan baba. Uyak yüzüm. Ey kaçma berik gel. Gatağır ya. Kaçamok, meni babam çağırıyor. Men Filap Tercan'ın oğlu. Biz kaçan ne eliriz? Haydi bizim gözümüze görüneyim mi, bolýarmy? Ahmet. Ahmet. Kuşluň maňa näme diýeni bilýärmi? Sana öwreden zatlar men näden okmuşum. Kuşlar maňa ol gurhan şeýle gowuk ýady. Inni orada taşlady. Men okumagy ýatdan çykardım. Hiç Beýle zat bolmady ahry. Gel an şu ýerde otur. biraz Azık teret der uyadyňy şör. Yok ýatdan çykaran ok, oturup okuýardy, men görýärdim. Yok, ýatdan çykardım. Bolýa. Parlak göreli. Ýatdan çykaran bolsaň okap bilmerdin. Nerden başlary? Sen Fatiha suretini gaty gowur ýadyň. Fatihadan okaýaly. Hani başlanyny? Hay Allah. Ey Allah can. Sen görýän muny hakykatdan ýatdan çykaran ýaly. Bolýa-da. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Dedeciğim. Babacan, Näme oğlum? babacan, kakam bizi näme üçin taşlap gitdi? Ejem bilen dogurmam maň aýdan oklar. Iň bolmany sen bir aýda ahyry. Ahmet oğlum. Belki kakın bir iş çıkanır. Batım gelir. Yönü gelmeyenen bilir. Bu Allah'ın yadıgıdı da
Biz onu bilip bilmez. Baba. Kaka. Näme üçin kakan gelmeýänler diýe? Sebäbi kakanyň gelip gelmejegi belli däl. Muňa taýin olmak gerek. Bak. Dinleň, şu yerden mektebi tap bilerdiňizmi? Eger isteseňiz men size ýakydaýyn. Yok yok, bizim özümüz tapar. Ağamga takılly, o hemme dady bilýär. Elbetde akıllı. Men akıllı oglum. Şu yerden ýoşadan ýörek gidin. Munamal. Muň üçin ähli gowurýan zatlaryň bar. Ahmede näme? Oňa da adaçyk bölüp berersiň de, oň ýetirmek mümkin. Bir ýerde ýadyndan çykaryp gaýdyr, ol gaty geleňse sen ýal jürdäl ol. Garaşsana. Ara kesmede mesele çözmek ýatdan çykarayma. Bolýa eji. Abi Ağam, sen pikirinçe kakam aytıp gelermi? Men pikirimçe geler. Ağam, kakam erbet adammy? Näme üçin beý diýäň? Bilmedim de, ka wagt işdip gidäýär welin. Belki polisiýa bolmagy mümkin. Onu näme üçin bize näme iş etýän aýdan ok? Birden ýitip gitýär, epesi wagtlaba möýe gelen ok. Kakam gahrman. Gahrman polisiýa bolsaň şeýle bolmaly bolýar-da. Kakamyň işi aňsat däl. Gahrman polisiýami? Ola gatowy, men kakam hakykatdanam gahrman polisiýa bolmaly. Uy, türk dil kitaby da ýatdan çykaryp gaýdaýp bolýar. Bar sen gidip alyp gel, men saňa şu ýerde garaşarym. Yok, bar sen git. Giýjä galma. Biziň birinji tapagymyz beden terbiýe. Mekdep taparmyň onu? Meni babam eltip gaýdar, sen gaýgy etme, bar git. Bolýar, onda mektepde görüşür. Hani polisiýa daýy? Polisiýa daýy. Oğlum näme boldy? Polisiýa daýy. Kakam nerdedigini bilýäňizmi? Sen kakan kim? Egil. Dilap Tirjan, gahrman polisiýa. Gizlin polisiýa. O näme diýdiň bolýa? Gizlinle. Tenkiyal şeýleşigi ýok. Ýöne tapançasy bar. Görsene. Sen nämeler diýip durdyň? Filap Terjan diýdiňmi? Siz nerede ýaşaýarsyňız? Şu ilerdäki etrapda, babamyň ýanyna. Kakam bizi bäri giýberdi. Özü bolsa kaçdy. Kimden kaçtı? Kaçmady da ýöne neme? Ýöl sen men babaň öýüne git. Ýöne sen maňa kakamyň nerdedigini aýtjakmy? Elbetde aýtjak. Sen meni öýe giret. Oglum, balam. Aýdy ber daýy. Yer doňup buz bolayıpdyr. Meni ýoluň öýünden geçirsene. Sen ulagy ýyrmaga garaş. Bolýa. baba. Kaka. Baba. Kaka. Baba. Kaka. Hadi yine atalım. Hani bol top başka tarafa dep de. Indi näme etjek? Babaň çağırjakmy? Hani bol çağırsana. Men babamyň kömegine mätäş del, men Silap Terjanyň ogly. Hani bolly behediň? Bolanok, o biziň topumuzy bermedi. Biziň üstümizden gülli. Şoň üçin hem şey etdiňizmi? Barın gidin inni. Gidin diýen. Ahmet nähili? Gata gyrýamy? Senem kakam tanaýanmy? Ýok, men babaň tanýan. Oy, kelleme näme boldy? Korkma, ulluhan bolun zat ýok. Ýön ejem görýärse men işim görür. Hani ýöre? Belki bir zatlar eder. Acı. Agyrýamy? Ýok, gata agranok. Bolýa. Ne istiyordun? Ol oglundur näme üçin saňa azar berdiler? Düýün aramyzda düşünişmezlik boldy. Olan gakaryny getirdim. Käşke etmedik bolsadym. Käşge etmedik bolsadyň?
Yöne men kakam gidipdi. Gatı gamgynnym. Hakan nire gitti? Men kakam gullukçy. Dogonum şey diýe. Men pikirimçe şeýle. Düşündüm. Kakam men gatı gowerýär. Ejem morda hiç halan ok. O dogonum gowerýär. Inni kakam giden soň gatı içim gysýar. Çünki ejem meni goweren ok. Beýle zat bolmaz ahire. Ha o şeýle bolýar. Çünki dogonum gatı akylly. Ol matematika olimpiadasyna taýarlanýar. Men bolsam baryp ýatan Samsung biri. Men ejeme meňdäm ok. On käbir arzulary bar. Men ol arzulary amalaşyryp bilmen. Ýöne murat amalaşyryp biler. Men hiç zat edip bilem ok. Ýöne babaň maňa sen Qur'any gowy okuyanyň aýtdy, sen tedin gaty gowmuşyn. Yok, beýle de men gidesim gelýär. Eger sen gitme. Häzir sen ýaly Qur'an okumak bilen gyzyklanýan 3 tane dostun geler. Hana teret gelirler. İstesen senim galyp benimle oturdu taýarlan. Yok, islam ok. On peýda segmez. Men näme diýeň? Ejem şonu da murady gowerer. Men bilýän. Evet. Hawa Fuat senin başlaýaly. Vellezi ne? Muallim okap bilem ok. Muny näde okamaly? Vellezine keferu ve kezzabu. Bunun 5'in üstüne koş. Topladım ya. Goşdum ahirece 27. Bolýa, gaty gowy. Indi näme etmelik? Çıkaran iki netijem bir bilen goşmaly. Berekella men akylly oglum. Şunam şu ýere gel oglum. Hadi. Hanynny beýlek sapaga geçeli. Bolýar. Bak. Terik mektepdeken bular derrew çödýädim. Sen maňa meň däpsiň, men akylly oglum. Önce konuyu İlki sapaga öwreneli, soň murda soralar çöder. Bolýar eje. Wy, alhany şu meýwe tugundan emiç. Wehiniň durlanar. Sen nerede gelip ýörsiň, he? Nerede boldun diýen, maňa jogap ber. Mektebe de gitmäsiň. inat gibi. Keçirli gitip dymar durar. Kakaňa çeken damaryň uğursun. Ýedasıl. Eje bitmesene. Men näme deýin? Ol koçuda entep omuň bilen oşup sevişip ýörsinmi? Iwal işeden o ahyry. Seredan ha, mektebe de gitmendir. Olam sen ýaly o sapaklaryny okusy, hey men oňa gaharlanjakmy? Gaýdym. Gaýgyryp benjip çağa terbiýe berip bolmady ahyry. Beýsin hazyn beter ederdi. Yumşaklyk bilen emurleş gör. Yumşaklyk bilen bolýarmy näme? Wagtyna yumşaklyk edip köpürleşek boldum. Eýtme diýdim. Hey maňa gulak asýarmy? Serit hanha mektepden gaçyp ýör. Onsuzam çydam ok. Iki çağa bilen ýek ödüm galym. Näde beklep saklajagymam bilem ok. Ya Bolýar eje can, sen ağlama. Biz sen göwnüňe degmer. Sen ağlamasaň bolýar. Ahmet, uyudum yattın Ahmet? Sana bir zat aýtjak. Bugün bir hat geldi. Şu yerde koyacak. Okusan katı begenceğini bilýän. Hadi ya. Bollun ağlamasana. Canım oğlum, ne ýaly ýagdaýlaň? Gowmy?
Men gaýgetme, men ýagdaýym gowy. Şoň üçin men gözlemeňi aýratynam, men gözlemek üçin mekdepden gaçmaňy islämok. Hemmeňizi gaty küýsedim. Oglum, men siziň her bir ädiňizi ýyzarlap görüm. Şoň üçin yaramazlyk etseňiz halaman, seni gaty küýsedim. Eger sen men küýsen bolsaň, gowy görýän bolsaň sapaklaňy gowy komaňy, ejeňe kömek etmeňi, mektebe gitmeňi isleýän. Men jan oglum, bu haty saňa ýazýanlygymy doganyňdan başga hiç kim aýtma bolýarmy? Seni gaty gowy görýän, sen kakaň. Allahcan, ha işitdiyen bizi kakamızdan ayırma. Söz berýän, gaýdyp betli geçecekkä. Okumada sıptırman gitjek. Babam bizi Kakam bizi katı küýsäpdir. Sana ýene bir zat aýtaýynmy? Kakamyň ähli zatdan habary bar. Ol hakykatdan hem gahrman polisiýa, edil kinolardaky ýaly. Bize bildirmen bizi ýyzarlaýa. Şo wagt begencimden haty bir ýerde goýdum welin. Ýöne ýerden gözläp tapmadym. Üstesine de salgysy bardy. Aslynda şo ýere gidip kakam görüp bilerdik. Inniki de Katyadan salgysyna seredip bolýan ýerini bilejek taparsy bolýarmy? hem zaten Bar bir mektepden hem din çalşa çykar. Kakam arkaýyn gözläp biler. Bolýarmy? Bolýar. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi Çağırır siz özüňiz dowam edip beriň. Men häzir gelýän. Naber? Ahmet ýagdaýlar nähili? Oňot. Senim ýerleşleňe goşulasyň gelýärmi? Yok. Elingdäki çärek bahalaňmy? Awga. Görsem bolýarmy? Tugolemy, berekella, ene dilin gaty gowy. Inniki çärek, has gowy kak matematikaňy düzetsem, sen iň başarjyň okuwçy bolarsyň. Ýeri näme diýen? Bize goşuljakmy? Ahmet. Ahmet, bilýänmi? Sen gaty gowy sesim bar. Aslynda azyk taýýarlansaň, Kur'an okumakdan gaty başarjyň boljakdygyny bilýän. Çyndanammy? Elbetde. Mene beýle bolar öýdemok, ejem maňa bihep diýe. Ejeň ony betligiden watyň diýendir. Aslynda men sen ýerinde bolan bolsam, azyk taýýarlanyp iň bolmanda şu ýarışda nesibem barlak görürdüm. Mekteplerim diň çalşa gidýän wagty bolmasa ýene-de özüň gowy bilýän. Ýöne men pikirimçe bir synyň şükür. nasıl çalışmak? Näge taýýarlanaýyn? Ey Hudaý, ýene de giýjagaly da. Uzak gün nerelerde entendiň kim bilýär? Ahmet bugün mektepdedi. Oglum, sen bu zatlar üçin kelläň agyrtma tapaklaňa taýýarlan. Kaka, Muradyň çärek bahalaryny gördüňmi? Görmenmi? Berekella men akylly oglum. He, ahir geldi. Ver bakalım. Eger han çärek bahalaňy, han indi maňa düşündir. Ya dedeniz Ay baba, nämetini düşündireýin? Tapaklar onsydan gaty aňsat. Gyýdym o bukça näme? Bilmedim. Murada gelipdir. Milli Eğitimden Bilim Ministrliginden gelipdir. Ey Allahjan, hani bakmara gaç. Kızım söyle. Ana ýetsene gatala deyip başladym. Başarypdyr. Murady matematika olimpiadasyna çagyrýarlar. Aha babacan bereli. Şonça okuwçynyň içinde men akylly oglum taýlatdyrlar. Jan oglum, yekeji oglum, akyllym. Berekella oglum. hep böyle Men oglum şeýtmi dama işeňir bolar. O kapully kan adam bolar. Ejetiniň etip bilmedik zatlaryny sen edersiň. Sezi berýärmiň oglum. Söz berýän. Söz veren dilinden aýlanaýyn jan oglum.
Tanecik. Yekeci oğlum, men Vehinin oğlum. Gel oğlum gir. Teşrif Ahır ettin öýüň nihayet. tapdyň my? Saatin kaç Tagydyň olduğunu näçe bolany sormaz bilýärmi? mısın? Ama ben- Yöne men Çärek bahalan gatery we döýdýän, öýe şeýle giç geldiň bolyn. Eber han bahalan göreýin. Şunu öteres seni. Matematikadan birlik. Babanı değil ki Kakandan beni näle orada azajygam bolsa kalsam menden göreldi alan bolsan şeýle bolmazdy. Sereden ha. matematik Doğunun olimpiyatlarına matematik çağırıyorlar. olimpiyadasyna Sen ne çağırýarlar. yapıyorsun? Sen ne diýersin? Hiç Ama da. ben yöne men dersini ýarşy yazıyorum. taýýarlanýan ahry. Görsene. Bu nämen ýarşy? Urhana komak ýarşy. Imam Salih daýyň ýanynadım. Köçede betlik etmedim ahry. Näme? Imamyň ýanynadım diýenmi? Wah Allah can, bu çağa men delir etjekde. Köçede bolmasa imamyň ýanyna gidýär. Ne var kızım? Ne mollugyydym? Ol erwet zat etmem. O erwet. Mektebe gitmejek bolup tapaklaryny okamajak bolup özüne bahana gözleýär. Ama yok. Ýöne enni bolmaz, meni Allah bilmersin. Babası gibi. Bulam edil kakas ýal kezzap boljak da. Men kakam gahrman düşündiňmi? Evet ya. Ho wala, gahrman bolaşyny. Bu gidişe Senem şu baban bolup gibi ýörşüňe kahraman kakan ýal olacaksın. gahrman bolarsyň. Yürü bakayım. Ýörhan sen, o gidip şol imamla imam konuş bilen ya. Yürü. gürleşek. Ýüre. Burası mı? Şeýer mi? Hawwa. İmam efendi. Imam ağa. Imam ağa. Imam da yer we zat etmedi ahry. Sen gapyl. Goşulma. Buyurun. Geliberiň. Bana bakın. Salih mollim, men diňle. Çocuğumu rahat Çağam öz gününe goýun. Men düşünmedim. Oğlumun Kur'an yarışına gatnaşmagyny islemok. Elhamdülillah. Hudaýa şükür, hemmemiz de musulman. O zatlar başga. Ýöne bu çağa tapaklaryndan gaçmak üçin bahana gözleýär. Anladınız mı? Men diýjek bolýan adyma düşündiňizmi? Okula gidiyor. Yok, o mektebe gider. Çärekde Allah'ın yaramaz bahalarının baryny düzeder. Kur'an okuyor. Ýöne Kur'an okumak yarışına gatnaşmaz. Normal Olam insan edil beýlek adamlar ýal injener, ykdysadyetçi bolar. Siz de Siz oň babasyna gulak asmaň. Hakam gowy adamdyr. Ýöne düşünjesi köne düşünjeler de. Inni oň ýaş niýet bilen etjek bolýan zatlar peýda berjek zatlar däl. zaman Wagt ýetirjek gowry höwesler. ve Men oğlumam wagt ýetirmek üçin elimden geleni diýe. Bolýa bolan ýöne uyam her çağa bir zada okuyply bolýar. Serediň onu özüňize maýdyp dursunuz. Diýme oň şuurdan okuýy bar bolmaly. Mehmet ağa hem onu wagtyna şuuru gönükdiripdir. Çärek bahalaryny gördüm. Jemgeçilik tapaklaryny gaty ökde ekeni. Ähli çağa injener bolmaly ýen zat ýok ahry. Ahmediň şeýle gowy sesi bilen okumagy okuýy bar. Oňa näme üçin päsgel berjek bolýaňyz? Oň bilen siziň işiňiz bolmasyn. Oğlumun häzirlikçe beýle zatlar bilen meşgul bolmagy islemok. On soňra men okuýup ýal zatlary düşünemok. Men çağalam okap öldürmüş ýollaryny öýler saýlar. Siziň o diýen işleriňizde gazanç ýok, düşündiňizmi? Beýle bolsa näme üçin goltuky bermekden ýüze gurýaňyz? Çağalarymı ýetişdirmek üçin men siziň kömeňizde mätäş del. Çağalam men çekin ködençlerimi çekmez. Maňa düşündiňizmi? Ýüre. burada otur. Şu ýerde otur. Madem Eger şoň ýaly ýarşa gatnaşmagy höwesek bolsaň, çärekde alan erwet bahalaryny düzetip adam boljak bol. çalış. Oka. Edil doğunun ýaly ökde bol. Bu kitaplardaky ähli sapaklar gutarmaly. Ähli soraglar çözülmeli. Gutaransaň bar neken barlajak gaýdy we mesjide gideni göreýmäýin. Mine. Meýwe. Gaýdym. Sen ýalňyş iş edýän. Çağan beýdip kösemi? Kaka sen goşulmasana. Wagt goşulmajak bolýan bolan ýöne mydama şol bir ýalňyş gaýtarak durdyňa. Hemme zady zor salýan. Ähli zady özleňe görä tertibe salyp biler öýdýän. Ýöne beýle bolmady ahry. Ýöňüm synyň gördüm ýöne bolmady. Bir edek ýalňyş bilerin. Ýöne gaty görmek bolen çağalamyň okamyny islemek nämes ýalňyş. Men düşünüp bilemok. Men olan gelejeginiň aladasyny edýän. Ahmet, ağlama. Ferit kakamdan ýene bir hat geldi. Ejem göräýmesin diýip gidilek goýdum. Al.
Sen okudun mu? Näme ýazypdyr? Okudum. Gaty gowdatlar ýazypdyr. Seni köp agzapdyr. Oğlum, hiç saat için gıynanma. Men sen ýanynda. Eger size sen Gurhan okumak ýarşyna da gatnaş. Ýöne sapaklan ahmal etme. Seni gaty gowurýan we küýseýän kakan. Agam haýyş etýän onu tapaýaly. Yok bolmaz. Hatyň ýygyny okasana. Men tapjak bolaýman. Eger tapjak bolsaňyz gaýdyp hat ýazman. Onu tapjak bolup seýnaşsa gaýdyp hat ýazjak dämişin. Belki de hopsuzlyk gullugy oňup gyzyn wezipe berende şeýle däme agam. Hawa. Eger kakam meni Gurhan okumak ýarşyna gatnaşmagmy isleýän bolsa, ejem näme diýse diýbersin, hökman gatnaşjak. Eger başaryp bilsem ziýany ýok. Şeýle däme agam. Güzel oğlum. Men akıllı oğlum. O sapağımı kurtardyňmy? Bak benim Dinle, men bir hili yüregim syzyp dur. Ertir hokman soragym soralarymy kadiýe? Haýsy sorag eje? Bütün sanlaryň nolunç derecesi nämçin predeňdir? Her ýagdaýda da x deňdir x'tir. Şoňa görä de her tarapam -1'e köpeltsek, Gaýdym, Muradyň ýerine sen ýyraý bolmady. Görýän welin seni Muradyň kemalaň ok. Kaka çağaň üçin ölmesene. Gaýdym, balam. Çocuğun Çağan ýarşyna bary o 12 saat galypdyr. Yatyp dyňjyn aldynna. Men telewizorda görýän, bir gece öňünden hiç saat okumaň diýerler. Bolmada soň çağan kellesi bulaşır da. Kaka, Muradyň kellesi nämçin bulaşdyn? Ol gaty ökde. Hemmedat edil suwçan ýaly bilýär. ýöne eje adaçyk ýadadymlay. Bar oğlum, sen gidip dilek et. Soň bolsa yat. Maňa beýt seretme miwa. Seret çağa ýadapdyr ahry. Tamam baba. Bolýa kaka. Yine ne? Sen bu wagta çen ýene nerede boldun? Men Biwe, çağa agar verme. Ol mescide gidipdir. Olunny sapaklaryna mı okuya? On meşgul tyn çalışdykda bir-iki gün gidende näme orajy? Yok bolmaz. ýöne eje Ahmet tapaklarına okuýar ahry. Çynyma aýdýan. Men oň çöden soraglaryny barlap berýän. Günne bir sagatlyk gidip geler. Soň bolsa oturup tapaklaryna taýýarlanar. Haýyş edýän eje. Diňe mektep başlaýança. Soň bolsa hiç ýeriňiz meni rady etip bilmersiňiz. Men sen ýarşyň beýlekiň bilmen. Düşündiňmi Ahmet? Bolýa. Olam dogunyň göwüni üçin. Bolýa. Hadi bakalım. Bolýada. Sapaklaryň okamajak bolup ýene-de bir bahana tapdyň bolýan. Edil qakat bolupdyr da. Olam eýdip işden gaçmagy başarýar. Ol hiç wagtdan beýle bolmany. Kakam kaçmaz. Howa da gaçmaz. Şoň üçin şu günler bu ýerde gezip ýördi. Şeýle dämi? Bar, dogunyň kellesini bulaşdyrma. Ertir hemmämiz üçin hem örenmekim gün. Barın. Bir an önce. Barın otaňyza gidin. Gel. Ýür. Ýorgunyň aşagyna gireli. Ýuwaş bol. Ne zaman? Haçan ýelli? Sen okudunmy? Näme ýazypdyr? Ýuwaşrak bolsana. Birden ýejemeşdäýmesin. Elbetde okudum. Şu gün akşam ýelli. Bizi gaty küýsäpdir. Şeý diýip ýazypdyr. Jan ogullarym, näme ýagdaýlaryňyz? Benim sizin Men sizi küýdemekden başga kemçiligim ýok. Habarlaryňyzy alyp durun. Murat, sana ertirki ýarşyňda üstünlik arzu edýän. Gördüňmi? Hemme zatdan habar bar eken. Polisiýa da şoň üçin bizi gizliň ýazarlaýar. Elbetde bilmelem de, o biziň kakamy ahry. Kakalar hemme zady bilýärler.
Ferit maňa ýazypdyr. Ahmet, sen sapaklaňy gowjako. Abaň bilen Salih molum aýdanlaryna kulak as. Men hukman ýerleýän bolmaly. Ferit, gördüňmi? Elbetde, elbetde. Taňamy dama güýçli bolmagy, käbir zatlar güýç bilen amal aşyrmagy sargapdym. Ýöne sen olaydan zatlamy unut, sen gowy adam bol. Ejeň men ýanynda bolmaýanyň muçyny gaty gaharlanýan bolmagy mümkin. Ýöne ejeň seni gaty gowy görýär. Muny ýatdan çykarma. Agamcan, ejem meni gowy görýän eken, Ferit, kakam aýdýa. Ejem seni gowy görmezmeýsem, men saňa aýdypdymma? Siz o ýerde näme diýäňiz? Sen edem ýatdan dok Ahmet. Ne diye ağrıyor? Doğunun näme üçin güýmäp oturýarsyň? Oň üçin erti nähil möhüm günlügini bilen okmy? Bolýa, ejejan, häzir ýat, sen gaýy gitme. Men akylly oglum. Ol ödünem, ejesinem halat eder. Ul adam bolar. Ertir ýurdumyzyň iň akylly 5 sagatynyň biri bolar. Ejesiniň gowanjy bolar. Men ýekejem janam. Allah oğlum. Allah oğlum açık etsin. Men dinle. Azraman bolýarmy? Bolmasa da gynanma. Allah wadyr. Kaka, näme üçin beýdiýär? Gıydym çağa ağırcık ıynjaltın ahiri. Ey Allah can. Ala olmançylary dihin durlar. Şerk girmekden bilmän çağdyň ataýyn bolýarmy? Sağ ol baba. Kaka sen näme etjek bolýan? Çağın ve hen durulacak bolup içine agyrdyrsın. Bol oglum, bol. Ýoksam giýjek alar. Hany jigiň öp. Canım oğlum. Men akylly oglum, ýekejem. İnşallah hiç miras bolar. Üstünni gardyp edýän agam. Sağ ol jigimjan. Birinji bolmalysyň. Men doganym doganyň akyllysydyr. Bolýa onu görüşür. Sen nere? Sizi ýol içen uğratçy. Soňa meýdime gaýdaryn. Ay bu çocuk. Wah çağa men dälir etjek de. Ýür. Hadi. Babam da Murat kakam hükman şu tögerekdedir şeýle dämi? Belki bugün gelen näler? Beýle zat bolmaz. Bugün sen durmuşyňdaky iň möhüm gün. Hükman şu tögerekde bir ýerdedir. birinci olamaz. Birinji bolmasa maňa gaharlanmarsyn gerek şeýle dämi? Matematikadan birinji bolmasaňam sen doganyň gowsusyň bolýarmy sag ol? Güle güle. Üstünni gardyp edýän. Oğlum. Oglum, Yavaş. ýuwaşrak. Sen de oyalanma. Senem köçede eglenme. Bar. Murat! Ne molly? Murat, Agamcan! Murat, Agamcan! Murat. Muratcan oglum. Agamcan tur Oglum hankırdana. Tur agamcan! Muradyň jaýy cennet bolsun. Siz bizim öňümizden gidenler, bizim siziň ýygyňyzdan marjaklar. Allah Taala öňden gidenlere de, ýygynyň gelenlere de merhemet etsin. Men onu bir yerlerde ne edip taşlar gidip bilerkem. Ol entek gaty kıçagry, gaty kıçy. Men oglum entek gaty kıçy. Annesini Ejetiniň ýekejesi. ne oldu? Sana ne molly, ne molly balam. Yatan ýeri ýagty bolsun. Kitapları Çağan kitaplar, depterler berde galypdyr. Bak, Ferit bu yerde de belli edipdir. Bu yerde de, Burada da kalem. bu yerde de kalam dur. Men ogulçugum, akıllı oglum, can oglum. O güzel. Ol owadanjy gutupy nerede goýdyk ha? Onu hiç kime görkeden okdy. Ýeje bolly. Bolleje. Ha eşitgen beýtmenni. Dogany meni hiç wagt sapa okap bilmez düşüneň okmy? Ahmet. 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 Ahmet, kapyny aç. Ahmet, kapyny aç diýen. Kapıyı. Ahmet, Ahmet sana diyor. sana aç diýen. Onu şu wagt özgünne goýun. Yok, men gıydym onu özgünne goýmaz. Sürekli onun Dama onu isteýişi al bolmaly. eğer kontrol
Eger gowşokluk edädi hemme zat erbet bolar. Niwe? Gıydym. Hasan sen hemme zat erbet bolar öýdýäňe. Ine şeýle. Inni hemme zat öýdürini goýbermäni urun. Gyssamatan bolýa. Kaka sen yetişin ýalymy? Sen yetişin ýaly. Bir sorun oldu. Eger bir mesele ýüze çyksa hiç sad etmän seredip oturaýynmy? Näme deýin he? Çocuğum öldü. Çağam gitti kaka. Men oğlum, balam gitti. Düşündüňmi? Ýöne sen ýene bir oglun bar agry. Neden onu hiç Näme üçin oň anadaty neden ok? abisi Agaty gözüniň öňünde ýok boldy. şimdi güç gör. Seninni 9 ýaşyndaky çağa bu zatlara düşünýän näler öýdýäňmi? O kakasyna men diýe. Men bar umidim Muratdy. Men etip bilmedik zatlam ol etmeli. Ata ökde okuwçydy. Edil men ýaly. Menem Edil şoň ýalym. Men maşyma näme üçin beýle köp dert gelýär? Näme üçin men beýle adamlar ýaly bagtly bolup bilmedim. Kakajan. Mutlu olamıyorum. Evladım. Balam, Böyle beýdip biderek ýere değirin oturma. İlki bilen başta goýberen ýalňyşlyklaryny gözden geçir. Anne olan evlilik Hilap bilen guran durmuşyň ýalňyşdy. yanlış Ýalňyş bolsa ýalňyş ertdiýe. Feret, ol adam oğlunyň jynadatyna da gelmedi. Çağalamın kakasyny taşlamak aňsat dürüýdýämiň. O kadar On meşiliyattan çıkaraymak şeýle aňsatmy näme? Düzeler öýtdim, düzelmedi. düzelmedi. Hep daha kötü. Hasam erbetleşdi. Näme üçin? Näme üçin? Bu dertler näme üçin gelip men boynumdan asylýar? Miwi hanım, başymyza gelen dertlerde nebsiniziň paýy bar. İlki nebsimizi soraga çekip, soň bolsa başymyzdan geçenlerden tapa galyp gelejege baatlyk adamlar bilen ýörejek bolmaly. Ýazgyda garşy çykyp närazy bolanlar kellesini daşa urup ýaryp bilerler. Ahmet. Ahmet, oğlum, Kapı kilitli. kapyny gurupdyr. Hani menim tinçlik görüň. Gatyragy teklämelekene. Nerede? O nerede? Nereye gidip bilerke? Nire gidip biljegini bilýärmi käm diýen. Bir evladım. Bir oğlum yitirdim. İkincisini yitirip bilecek gel. Talih ağa, onu tapmağa bana kömek et. Men bir görüp çykaýyn. Bolýar. biraz daha Gowy pikirlenseň, oň nire gidenligini bilip bilersiň. Yok. Yok, şeyle değil mi? Yok. Allah'ım. Allah can nerede yanlıştım kam. Bu çağa beýle bolar ýaly men näme günah etdim? Özüňizi näme etmediňiz sorasaňyz has dogry bolarmy diýen. Men näme etmedim kam? Belki oň özüniň näme isleýändigini diňlenälsiňiz. Dinleme. Howa dinlemedim ýöne. O näme bilýär? O daha O entek 9 ýaşynda ahry. 9 ýaşynda bolyn, ýöne özüçe ýagşy bilen ýamany tapawutlandyryp bilýär. Ben de onu Men oň üçin erbet zat islemedim ahry. Mydam şolon gowdugyny arzu etdim. Siz öz ýitiren zatlaryňyzy özüňize ölçek edip aldyňyzmy kaňy diýen. Öz edip bilmedik zatlaryňyzy çağılaňyzyň etmegini istediňiz.
Ahmet sizin isleyen zatlaňyz etse, öz ardy ukyarlar boş galmaz meýse. Ýöne Muradyň şonu edip gelýärdi. Ýöne Ahmet bu zatlardan ýüze gurýardy. Meýwe hanym beş farmaň hemmedeň molyan nälir? Belki sizin ýitirdim diýen zatlaňyz size iki tane ogul berendir. Muradym inni ýok. Ölmegem ýaşamagam Allah'dandır. Bennetiniň ölmeli wagtyny Allah bilýär. O şu wagt hiç ýyl soragsy zatly jennete gitdi. İnşallah o size şefaatçi bolar. Howa. O men bar arka dayanjymdy. Öz durmuşdak etip bilmedik zatlarym başga biriniň etmegine, aýra tinam öz oglumyň etmegine garaşyp bilmerin ahyry. Ýöne Ahmet inni meni halanok. Tereden on guruny alyp bilermiken? Baba, Kaka, ne var o? näme oldum oğlum? Berik näme üçin geldiňiz? Ahmet ejeň seni gata alady diýär. O beni merak O meni alad etmez. Men şu ýerde galjak. hiç merak Oglum hen senem bir alad etmenmi? Haw etmersiň. Sen meni halan ok. Men kakam görýär. Men oňa garaşýan. Şu ýerde garaşýanmy oglum? Kakam agamyň bu ýerdegi neşde hökman bir ýere gelir. O biziň başymyza gelen hemme zatdan habardar. haberi var. Babanın nerede Ahmet, olduğunu biliyorum. kakan nerdedigini bilemdi o ahyry. Kakan hiç tatdanam habar ýok ahyry. Yok, bilýär. Kakam kahraman polisiýa. O hemme zady bilýär. Talih daýyna bilýär. Maňa bir giden hat ýazdy. Mektup yazdı. Ne O nämen haty? Babam Kakam gidel beri bize hat ýazýar. O hatlar sana has ýakynrak bir ýazan bolaýmasyn. kim mes? Meselem kim bolup biler? Meselem Murat, o hatlary sana ağaň ýazan bolaýmasyn. Muradym, oglum. Hayır. Yok, kakam ýazdy. Bulan bar maňa kakam ýazdy. Ine seret, bir ýerde salgysanma. Eger isteseň onu men tapabam bilerim. Bulan bar maňa kakam ýazdy. Oglum, Babam bizi kakan bizi taşlap gitdi. Ne sorady, ne iyi dedi. Yalan. Ahmet beýle bolsa kakaň ýerinde. Näme üçin bu ýere gelmedi? bizi görev. Möhüm işi vardır da. Oglum, Babam polis kakan var. polisiýede däl. Ol yalan. Yalan. Onu tapjak, inde görürsiň, onu tapjak. Ahmet. Ahmet, Ahmet. Dur oglum, dur. Bırak Ýegme gitsin. Belki giden ýerinden tapjak zady hakykatyň özü bolar. Koy ver meni, koy ver. Hakan özleýämiň. Nereden Sen nereden ölýän? Bu ýere senin öňe bir çaga geldi. adını Adyn ölýänmi? Murat diýdi. Kakasyny gaty güýsän jigiti bar ekeni. Ýöne kakasy gaçyp gidipdir. O bolsa jigim gynanmasyn diýip oňa hat ýazýardy. Soň bolsa şu salgydan iýberen ýere uğra diýärdi. Yalan. Sen ejemiň veren adamsy bolmaly. Sen oly berdimi? Şeýle däme kakam nerede kakam? Ýuş, gaýgyrma, gaýgyrma. Men diňle. Şu açar al. bu ana Açar? Bu ýere gelip giden çağaçyň bir ýerde goýup giden kutudy bardy. Kutumy? Hawa. Bar gör. Ine şu ýerde köwekde. Ama ýöne bu men agamyň kutusy agyry. bu da onun. Bulamam günneligi. Annem bana Ejem meni gaty gowurýar. Oň maňa bolan anamyny bir derek etmekden gorkýan. Hemde gaty ökde bolsam jigime hasa meter azgyrmagyndan gorkýan. Ahmet gaty gowa adam bolar. Şu gün Ahmet ýatyrdy. Kakam geldi.
oğurluk edipdir. Ahmet bolsa hiç saat eşitmedi. Kakam bizim öýden gitmeliligimizi aýtdy. Babamyň ýanyna gidýär. Ahmet kakamyň ýoklugyna çydap bilenok. On gaty gowy adamdygyna ynanýan. Şoň ýaly bolmagy finanşýa. Bugün gaty erwet etdim. Oňa kakamyň adyndan hat ýazdym. Ahmet gaty begenni. Gurhan kursyna gidip başlady. Özüniň hem ukybynyň bardygyny bildi. Kakam özüniň gowy öýrendir öýdýär. Ýöne kakamyň pikir etýär polisiýa däl. Ol oğry. Ertir matematika olimpiadasynyň soň akşam oňa bardady gurrun berjek. Çünki oňa mundan artyk ýalan sözläp biljek gel. Ahmet, oğlum. Ece. Ececan. Sen doğraydan ekenin. Men kakam ýal boljak däl. Ine görersiň men kakam ýal boljak däl. Ahmet, hiç kim ýaly bolmaga da çalışma. Diňe özüň boljak bol. Ötünç doğrayan. Özür dilerim. Ötünç soğra oturup zat yok. Hemmelerim ýalňyşyp bilýär. Taňa bir zat aýtjak. Men taňa adyňy Qur'an okumak ýarşyna ýazdyrdym. Ejeňe maňa gaharlanmagy mümkin bolýan. Yok, gaharlanjak del. Ertir hemmeleri gaty okuyup bu başarjaňdyňy, güýjüň erbetlikleri ulanmajakdyňy görkezip bilersiň. Hakykatdan hem görkezip bilermi? Elbetde görkezersiň oğlum. Era'aytellezî yükezzibu bid-din fezâlikellezî yed'ul yetim ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salâtihim sâhûn الذين هم يراعون ويمنعون الماعون قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Olar öýde ýok. Agam nire etdiler ki? Sizi bileňiz okmy? Yasin vel Kur'anil hakim inneke leminel mursalin ala sıratim müstakim tenzilel azizur rahim litunzira qamman ma unzira abâhum fehum gâfilûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil hakim inneke leminel mursalin ala sıratim müstakim. Ilki bilen ähli çağılanmada tawwarsyny aýdýar. Qur'an okap bize hedil berdiler. Allah hemmetinden razı bolsun. Bu beýleki ýarşlardan üýtüşik bir ýarş. Çünkü bu ýarşda uturan bolup bilmedi. Ýöne müftülükden gelen mollalarymyz höwetlendirmek üçin ýarşa gatnaşanlaryň arasynda bir ýygyderlik düzdürer. Şoňa görä-de Qur'any ogadan okumak boýunça 3-nji bayragyna Şefak Bakkal munasip boldy. Ahmet. İkinci bayrağı bolsa Kutahya'dan gelen Gel ver. Kakı? Bora Genstoy munasip boldy. İlki bilen bu ýarşa gatnaşanlara tüý sürekden sawolsun aýdýar. Aýdyşym ýaly Sen bir ýerde näme işiň bar? hiç kaçan beýleki ýarşlar bilen deňeşdirip bolmaz. Yarış var kakı. Yarış beylikin goýuny, ýörg deli. Müftülükden gelen mollalarymyz ýarşa gatnaşanlaryň Ana, nerede? arasynda bir ýygyderlik düzmeli boldular. Senin nerede dediğini bilen yok mu? Hemme kişi bu ýarşa gatnaşan her bir çağa ýarşyň ýeňjisidir.
Sen nereden emiş diyen he? Yoksa da sen yarışa katnaştın mı? Sana diyen cevap ver. Bu dağıtlar sen ağına bağın kaldı mı? Bak oğlum, bu dağıtlar bir direkt dağıtlar. Vuruşma öğrenmeli, vuruşma oy. Ağın okap neyme kadar ödeyen? Asıl mesele bilinde, üçtedir bilen mi? Kaka, ağam ayrıldı. Ne diyorsun? Ahmet sen neyme diyen? Sen yalancı genin kaka. Sen poliçe değil genin. Benim dama ağırlak gidipsin. Men sen yal bolacak değil. Men uğur bolacak değil. Men yalancı bolacak değil. Bolya oğlum, bolya, koşuş. Ahmet. Ahmet oğlum neyem bolya? Sen neymeler deyip durun ha, gel bari. Yok, yok baracak de. Hilap, çağı korktu. Eğer istesen biz gürleşik göreli. Men sen bile neyme gürleşin, kakasım ok. Hila payiş ediyen, yugoşrak bolun. Çağı diz halana o ahiri. Sen kim ay? Sen neyemden işim olsun ha? Çağını koy ver. Ünhan haşoladı. Elin kaldır diyen. Kaldır elini. Dur, kıymıllama. Kıymıllaman dur. Sana ne elet bordun? Men sen tutturdun değil mi? Hilak men etmez zadım ettim sana ne elet bolsun. Ençeme yıllar sen meni ağladın. Ne elet bolsun. Hani yürü. İçeceğim, katı korktum, içeceğim. Bolya. Bolya oğlum, bolya bağlacığım ne geçti. Ahmet sen nerede gidiyordun? Men, neme? Oğlum bir saatten ver içeride karıştın. Sen yarışta yenici boldun ha. Neme? Neme? Çınlanan mı? Çınlanan Sen mı? yenici boldun. Başardım. Ahır başardım. Birinci dedik burada başarıp bildim. Can mahalam, ana gördün mü? Gördün mü? Çok şükür. Hudaya şükür. Ahiri işler şovuna boldy. Sirap oğlunu erbe saatler etmeyi tercekti. On araslanmağı gerekti. Miwu hanım burada çağatını ödüçe terbiye verecek bolýady. Oňam özünü elermağı gerekti. Mevlam ne hili gowy çetdi. Ol onsuz da madama gowsunu diýendir.